Lebap vilayetinin Türkmenabad şäherindäki döwlet dukanlarında we uly söwda merkezlerinde yaramlyk möhleti tamamlanyp barýan ýumurtgalar arzan bahadan satylyp başlandy. Bu ýumurtgalardan satyn alan ýaşaýjylaryň ençemesi olaryň ýarysyndan gowragynyň zaýa çykýandygyny aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 maýda Sebitden maglumat berdi. Şäheriň döwlet dukanlaryna we köýten, döwrewap, lewap söwda merkezlerine adatça 45 manatdan satylýan bir gutu ýumurtgany 30 manatdan islänen möçberigini satyn alyp bolýar. Bir gutuda yaramlyk möhleti iýun aýynyň ortalaryna tamamlanýan 30 sany ýumurtga bar. Dip yerli ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Döwlet dukanlarynyň bir näçe satyjysy anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda bu ýumurtgalaryň iýun aýynyň 15-ine çenli satylyp gutarylmaly barada söwda resmileri tarapyndan dilden buyruk berilendigini aýtdy. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bir gutu ýumurtganyň ýarysyndan gowragynyň zaýa çykmagy bilen bagly wakalaryň köp bolýandygyny, dukan satyjylarynyň bu baradaky şikayetlary açaçan düşündürüş bermeýändigini belleýär. Muagaramazdan arzan ýumurtganyň hyrydary köp bolmagynda galýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň yerli wekiletindäki çeşmämiz yerli bazarlara goý berilen bu ýumurtgalaryň ilk wagda Daşary ýurt bazarlaryna niýetlenendigini, ýöne onuň yaramlyk möhletiniň tamamlanandygy sebäpli eksport edilmekden saklanandygyny belledi. Bu ýumurtgalaryň möhleti geçdi eksport edip bilmeýärler, şonuň üçin olary mejburi yerli bazarlara hökümet dukanlaryna paýlaýarlar. Dip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada yerli söwda resmiýetlerinden resmi tesfir alyp bilmedi. Şeýle-de redaksiýa bu ýumurtgalaryň näme sebäpden öz wagtynda eksport edilmändigini hem anyklap bilmedi. Döwlet dukanlarynda yaramlyk möhleti tamamlanyp barýan ýumurtgalaryň arzan bahadan satylyp başlanandygy barada Garaşsyz neşir Türkmenistanyň Hronikasy hem habar berýär. Söwda ministrliginiň dilden beren tawşyrygyna laýyklykda Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň satyjylary bu ýumurtgalary 6-njy iýuna çenli satmaga borçly edildi. Dukanlar bu ýumurtgalary bellenen wagta çenli satyp gutarmak üçin bahalary öz başdak arzanladýarlar diýip neşir 28 maýda çap eden maglumatynda belledi. Neşir ýurt içindäki habarçysyna salgylanyp 30 sany ýumurtganyň bir gutusynyň adatça 45 manatdan satylýandygyny, ýöne häzir onuň dürli dukanlarda 20-30 manat aralygynda bahalanýandygyny aýtdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda we bazarlarynda yaramlyk möhleti tamamlanan ýa-da tamamlanyp barýan azyk önümleriniň satylmagy bilen bagly tejribe ýyllar boýy dowam edýär we bu ýagda ýylda ençeme gezek ýüze çykýar. Habarçylarymyz saglyk töwekelçiliklerine garamazdan ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda bu haritlaryň hyrydarlarynyň köp bolmagynda galýandygyny belleýärler. Türkmen häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada mesele gozamaýarlar. Döwlet mediýasy Balkan vilayatyna pileçilik pudowynyň putulanýan kuwwatyny mazamlaýan mahaly yerli ýüpekçiler berbat bolan hasylyň harap halyndan habar berýärler. Suýul vilayet boýunça ýüpek gurçugynyň hasyllygy pes boldy. Garasylan sepkiden 50 götürümini berja etmäge mümkinçilik boldy. Bereket we Gyzylarbat etraplarynda ýüpek gurçuklary näwelli keselden ejir çekdi. Köp gurçuk ikinji ukudan oýanyp bilmedi. Hasyl itirip boldy. Diýip Balkanly bir agronom Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli hünärmenler emele gelen ýagdaýyň anyk sebäplerini aýdynlaşdyryp bilmeýärler. Ýöne ýyldyrym çakmagy, howanyň çyýglylygynyň birden ýokarlanmagy ýaly soňky hepdelerde sebitde ýygy-ýygydan gaýtalanan howa hadisalaryna salgylanyp gurçuklaryň köpçülikleýin helak bolmagyna getiren ýagdaýlary öwrenmäge çalışýarlar. Ýüpek gurçuklar ören duýgur jandarlar bolup ýedegi işleri gurçuk saklanýan jaýlarda howanyň temperaturasynyň we çyýglylygynyň kadaly derejelerde saklanylmagyny talap edýär. May aýyna ýurdun dürli sebitlerine şolsany Günwatar vilayatda howanyň çyýglylygy ýokarlanyp ýagyş ýagmyr boldy. Döwlet teýeçiligine Türkmenistan alternatiw elektron neşir Balkanly pileçleriň üstümizäki ýylda ýüpek gurçuklarynyň netijeli hasyl almagy meýilleşdirýänliklerini habar berýär. Balkanly pileçler ýüpek gurçuklaryna göwnejäi ýedegi işlerini jemleýici tapgyrda gowuşamaýan dep günlerde dowam etdirýärler. Iýmitlendiriş otogynyň ýylylyk, çyýglylyk, ýagtylyk derejesiniň hemde howanyň çalşygynyň kadaly üpjün edilmegi oňy netijeleri berýär diýip döwlet metbuat ýazýar. Ýöne sebitde bir näçe hepdelap dowam eden adatdan daşary çyýgly howa şertlerini agdamaýar.
Resmi maglumatlara görä Sebitde şu ýyl ýüpek gurçugynyň 685 gawy şertname esasyna yerli ýüpekçilere paýlanyp berilipdir we olardan 25 tonna pile hasylyny öndürmek gödeňine tuturýar. Bu vilayetde pileçilere paýlanyp berilen ýüpek gurçuklary Hytaýdan getirilipdir. Döwlet halkara wagdarlarda uly isleglerden peýdalanýan pilenin satyn alyş narhyny yerli agronomlara görä tas 10 ýyl bäri bir durkunda saklap gelýär. Döwlet tas 10 ýyl çymyty wagt bäri 1 kilogram pileni daýhanlardan 24 manada satyn alýar. Ýüpek önümçüligi agyr zähmet talap edýär. Pile önümçüligini büdjet isgärleriniň gerdinine ýükläp, daýhanlara 1 kilogram pile üçin $1 tölük etmegiň deregine ýüpekçileri höwüslendirmeli. Diýip yerli hünärmen aýdýar. Dokma senagatyna şol sany ýokary hile egneşikleriň, aksesuarlaryň, öý goşlarynyň önümçiligine, lukmançylyk pudogyny, käbir biomateriallaryň önümçiligine, galy bertede paraşut ýaly käbir ýörüýte maksatly esbaplaryň önümçiligine hem ýüpekden peýdalanylýar. Türkmenistan aprel aýynyň ortalaryna çenli gurçuk tohumlary şertnamalaryň esasy ýüpekçi kärenişlere paýlanyp berildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýüpek gurçugynyň ýydygy işlerine niýetlenip büdjet işgärleriniň pul serişdeleriniň toplanylmagy barada habar berdiler. Bilim we saglyk pudogynyň işgärleri muallimler we lukmanlar özleriniň maliýe serişdeleri bilen ýüpek gurçugynyň ýydygy işlerine goşunt goşmaga mejbur edilýärler. Balkan welaýatyna habarçymyz bu sebäpde şu ýyl ýüpek gurçuklaryny almadyk kärenişleri arşynlar tarapyndan dilden görkezme esasyna 500-1000 manat aralygyna resmi däl sargytlaryň salynýanyny habar berýär. Günwatar sebäpde öndüriljek pilanyň agrymly bölegi magtumly etrabynyň üstüne ýüklenipdir. Welaýet boýunça öndürmek gödeňine tutulýan 25 tonna pilanyň 20 tonnasy bu etrapda ýetişdiriler. Şu ýyl ýurt boýunça 2100 tonna pile hasylyny almak meýilleşdirilýär. Ahalda 155 tonna, Balkanda 25 tonna, Daşowuzda 500 tonna, Lewapda 1010 tonna we Marada 410 tonna çiğ pile hasylyny öndürmek gödeňine tutulýar. Ýurdun ýüpekçileri tuğ agaçlarynyň ýetmezçiligi ýaly üçünçülük meselelerini hem baştan geçirýärler. Aşgabatda köpkatly ýaşaýyş çaýlarynyň öňünde ösüp oturan agaçlary çapmak indi gadagan edilýär. Mundan ozalky ýyllaryň tejribeleriniň tersine edilýän bu talabyň sebäpleri belli däl. Emma dilden edilen bu buyruk hem öý dolandyryş edaralaryna hem de ýaşaýjylara degişli. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy soňky ýagdaýlar barada maglumat berýär. Häzirki wagtda hökümet tarapyndan berilen görkezmäge görä, ýaşaýyş ulanyş bölüminiň ýol wasylaryna howlularda ötüp duran baglary ketmek gadagan edilýär. Seýlede bu düzüni bodan ýaşaýjylara da administrativ temmi beriljekdigi duýdurulýar. Dip Azatlyň habarçysy 29-njy maýda gurrun berdi. Habarçymyzyň bu talap bilen bagly görkezmeden habarly çeşmelere salgylanyp beren maglumatyna görä, agaçlary çapmak işine baş goşanlary gözlemek boýunça çäreler amala aşyrylýar we derňe geçirilip prokuratura tapşyrylýan işler hem bolupdyr. Soňky 10 ýyllykda şäheriň köpgatly ýaşaýyş çaýlarynyň töweregindäki kölegöli agaçlaryň tas ähletini çapyp ýok eden häkimetleriň indi agaçlary çapmazlyk karary we onuň sebäpleri barada resmilerden düşündürüş bolmady. Aşgabatyň ýaşaýjylary bolsa agaçlary çapmazlyk çärelerine diýsen begen ýerler we ozalky tejribeleri ýatlap, Aşgabatda köçeleriň uğrunda onlar çyllap ötüp duran kölegöli daraxtlaryň ýok edilenligini we hatda köpgatly ýaşaýyş çaýlarynyň öňündäki agaçlaryň hem ösümlikleriň bir uçtan çapylandygyny, netijede adamlaryň yssyk howada kölegösiz kösenýänligini bellediler. Aşgabatyň öňkü häkimi Samymet Durdulyň häkim bolan ýyllaryna agaçlaryň köpçülikliğin ýok edilmegi däwe urulan bolsa, häzir çapmak gadagan edilýär. Ila darasynda her bir bellenen häkim kanuny görä işlemän öz kellesine gelen üslegine görä hereket edýär diýen pikirler orta atylýar. Kim bilýär? Inniki bellenjek häkim ýene täzeden baglary çapmaly ise ýene de öňkü ýagdaý gaýtalanar durur. Dip Azatlyk bilen anonim gürleşen Aşgabatly öz pikirini paýlaşdy. Türkmenistanda soňky bir näçe ýylda ýaşaýyş çaýlarynyň öňündekilen agaçlaryň tas ählisi çapylyp aýrylypdy. Şäheriň seli baglaryndaky uly kölegöli daraxtlar we miweli agaçlar hem ýok edildi. Şäheriň daşyndaky agaçlar hem çapyldy. Hususan da arkadaky şäheriniň gurulşygy sebäpli ahalda 10 hektar meýdany tutýan miweli baglar hem ýok edildi. Azatlyň habarçylary baglaryň ýok edilmeginiň gurak hem yssyk klimatly ýurtda ýylatyň ýaşaýyş şertlerini agyrlaşdyranlygyny, Tomus aýlarynda 40 gradusdan ýokary gyzýan howada şäherlerde taýdanam köpgatly ýaşaýyş çaýlarda sowudyjysyz ýaşamagyň kyndygyny belliýärler. Köpçülüklerin bağların çapılıp ýok edilmegi Tomsun yakıp baryan ısı paslynda adamları günden gorunmak üçin kölegede oturmak mümkinçilikden mahrum etdi.
Dip Aşgabatyň ýaşaýjy aýtdy. Şol wagtda ýurdun milli tokuy maksatnamasynyň çäginde şäherleriň we owularyň töwereginde bagly meýdanlary artdyrmak, ýurdy bagy bostanlygy örmek hem onuň tebigatyny baýlaşdyrmak maksadyndan uğralýanlygyny aýdan türkmen hökümeti ýyllar boýy millionlarça düp agaç oturdýanlygyny hem yglan eder. Türkmen medeniýeti 2000-nji ýyllaryň başyndan bäri her ýyl ýurtda 10 milliona çenli agaç ekilýänligini habar berip gelýär. 2021-nji ýylda garaşsyzlygyň 30 ýyllygy münasibetli ýurt boýunça 30 million bag nahalyny oturtmak karary yglan edilipdi. Bu işlere büdjetden näçe puluň çykarylýanlygy resmi habarlarda ma'lum edilmeýär. Hem soňky bir näçe ýyl bäri agaç çekişlik üçin ilatdan hem ýygy giderli pul ýygnalýar. Nahal ekmek çäreti ähli halk dabaraty görnüşinde ýylda 2 ýedek martda we noýabrda geçirilýär we halk köpçüligi oňa gatnaşmaga da mejbur edilýär. Habarçylar her ýyl ekilen baglaryň uly bölegi gurap edil şol ýere indiki ýyl hem täze nahallaryň ekilýänligini aýdýarlar we şeýdip baglaryň köpelip gitmeýänligini belleýärler. Gökkusok jemgyýetiniň edary kärhanalarynyň ýol wassylaryna batys edip, paýtagtyň çar tarapynda bölünip berilen meýdanlaryna iktirilen baglary tiz-tizden gurap her ýyl täzelenýär we şeýdip agaslar 1,5 metrden artyk ösüp ýetismeýär. Dip habarçymyz aýtdy. Türkmen hökümeti tarapyndan maddi çykdyjylaryň hatawaty berilmezden çöllük ýurtda ekilýän baglaryň uly bölegi her ýyl gurap galýar we bu ýagdaý ýyllar boýy gaýtalanyp durýar.